Şeýledeki foruma bir näçe halkara guramalaryň dünýäniň 30-dan gowrak ýurdundan Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň, Awstriýadan, Azerbaýjandan, Beýik Britaniýadan, Birleşen Arap Emirliklerinden, Estoniýadan, İran Islam Respublikasynyň, Finlandiýadan, Fransiýadan, Qazaqstandan, Germaniýadan, Hataýdan, Koreýa Respublikasynyň, Awganystandan, Russiýa Federasiýasynyň, Şwitsariýadan, Ukrainadan önüm enerji we programma üçinçiligini taýýarlayan IT hyzmatlaryny amala aşyrýan kompaniýalaryň hemde aratlyk operatorlaryň 200-den gowranyň ýol başçylary we wekilleri gatnaşýar. Tewda Senat idarasynyň öňündäki meýdançyda ýerine ýetirilen aýdymdyr saatlar çäre bayramçylyk öwüşgüni çaýdy. Soňra ýyglananlar hormat prezidentimiň halkara serge we ilmi maslahatçylary iýeren gutlagyny uny üstüne diňlediler. Döwlet başçylygynyn gutlagyna berqara döwletiň täze ýamynyň galkyş döwrüne Türkmenistanyň öz şäherine halkara ähmetli, opski süýümli magistral aratnaşyk ulgamlaryny gurmak bilen Beýik Üpek ýolunyň ulaw kommunikasiýon merkeziniň wezipesini ýerine ýetirýänligi bellenýär. Bu taslamalar diňe bir Merkezi Aziýa sewitinde däl, eýsem günnägor günmatar, demirgada günorta uğurlar boýunça üssaşyr ulgamlaryň wajyp şahasy bolup, goňşy döwletleriň ykdysadynyň ösmegine hem ýardam edýär. Biz dünýäniň ösen innowasion tehnologiýalaryna daýanyp, milli ykdysadyýetimizi döwrawatlaşdyrýar. Ýurdumyzy hemme tarapdan özgertmekde, ol üstünlikleri gazanýar. Sany tehnologiýalaryň gurulşyny, maddi tehniki, hukuk binýadyny döwrün talaplaryna laýyklykda kämilleşdirip, düýpli ilmi tehniki özgertmeleri we ýer taslamalary durmuşa geçirýär. Hormat prezidentimiň gutlagyna bellenýär. Tewda Senat idarasynyň ýywanyna kommunikasiýalar we aratlyk ulgamyna ýokary tehnologiýalaryň gazananlary bilen tanışdyrýan video şekilleri görkezildi. Bu giň meşgule halkara foruma onlarça ýurtlaryň wekilleriniň şol sany dünýä belli ara gatnaşyk we tehnologiýa kompaniýalarynyň gatnaşmaklary Hormat prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyň parasatly başçylygyna milli ykdysadyýetimizi innowasion esasy ösdürmegi ugur edilýän Türkmenistanyň hyzmatdaşlygy giňertmäge uly gyzyklanma bildirilýänine şaýatlyk edýär. Türkmenistan 2019-2025 ýyllarda sany ykdysadyýety ösdürmek konsepsiýasyna laýyklykda milli ykdysadyýetimiň podoklary sany ulgamyň esasyny ösdürilýär. Olara dünýäniň öňünde wajy innowasion tehnologiýalary we tejribeleri işçiň ornaşdyrylýar. 3 gün dowam etjek sergide maglumat tehnologiýalary, telekommunikasiýalar, telemetriýa, professional ses we video ýazgy enjamlary, geçerji önümler we beýlekler görkezdiler. Döwrawat tehnologiýalar häzirki zaman jemgyýetiniň durmuşynyň aýrylmaz bölegine hemde milli ykdysadyýetyň podoklarynyň işiniň netijeligini ýokarlandyrmagyň esasy şertlerini birine uruly. Şoň orada ýurdumyzda maglumat we aratnaşyk hyzmatlaryny ködürleýän podoň ösdürmegine uly ähmet berilýär. On netijeli işleme bolsa, beýleki podoklaryň işine umumlykda makro ykdysady görkezijilere oňun täsirini ýetirýär. Giň gerilme sergide daşary ýurt we ýerli kompaniýalar ara gatnaşyk we telekommunikasiýalar podogyna uzak möhletlerini geljege gönükdirilen möhüm döwlet maksatnamalaryny hemde tassamalary üstünlikli durmuşa geçirýän ýurdumyň ara gatnaşyk tudumlary olaryň daşary ýurt hyzmatdaşlary öz diýwarlyklaryny ýaýwanlandyrdylar. Bu kompaniýalar sergide sany ykdysadyýet, kiber howpsuzlyk, maglumat goragullygy, telekommunikasiýa, maglumat we kompýuter tilsimatlary, hemra aratnaşyk ulgamynyň enjamlary, aratnaşyk ulgamyna gazananlar bilen tanışdyrýarlar. Mälim bolýar ýurduma telekommunikasiýalar we ýokary tiýlikli maglumat tehnologiýalary ulgamany üstünlik bilen birlikde döwletiň hemde jemgyýetiň durmuşynyň ähli ulgamlaryna täzeçe tehnologiýalary ornaşdyrmagy ileri tuturýan wezipeleriň hataryna görýär. Türkmenistan bu gorda halkara hyzmatdaşlyk işiň ösdürmek maksat edilýär. Härki döwürde milli telekommunikasiýa ulgamyna halkara ölçeglerde laýyk gelýän innowasion sany tehnologiýalary we maglumat aratnaşyk enjamlaryny ornaşdyrmak işleri üstünlikli amala asyrylýar. Bäsleşige okyply härki zaman aratnaşyk hyzmatlaryny ilata ködürlemek boýunça ýygy işler anyp barlýar. Aratnaşyk idara kärhanalaryny döretmäge hemde döwrawatlaşdyrmaga düýpli maýy goýumlar gönükdirilýär. Aratnaşyk podogynyň gurulşy maddi tehniki, hukuk binýady döwrün talaplaryna laýyklykda kämilleşdirilip, düýpli ilmi tehniki özgertmeler, ýeri taslamalar durmuşa geçirilýär. Sergide döwlet hyzmatlarynyň bitewi portalyna aýratyn orun berildi. On işe girilmegi Türkmenistan 2019-2025 ýyllarda sany ykdysadyýety ösdürmek konsepsiýasynyň üstünlikli durmuşa geçirilýän alamatlanýar.
bir pencere görnüşündäki awtomatlaşdyrylan maglumat ulgamy, raýatlar we işegelik düzümler üçin elektron görnüşdäki döwlet hyzmatlaryny ýerine ýetirýär. Bu portal resmi namalary merkezleşdirilen esasda kabul etmäge hemde gysga wagtda alışmaga mümkinçilik töredýär. Döwlet hyzmatlaryny BTU portaly arkaly ilata ködürlenýän hyzmatlaryň görnüşleri giňeldildi. Raýatlar smartfonuň ýa-da kompýuteriň kömegi bilen durly hyzmatlardan peýdalanyp, olar üçin tölegleri amatly ýagdaýda töläp bilýärler. Sergide döwlet düzümleri, ministrlikler, puwdaklaryň dolanyş edaralary bilen bir hatarda ýurdumyň hususy kompaniýalaryň öz diwalaklaryny ýaýwanlandylar. Ýakly Mohamed Sanyk iqtisadiýata geçiş döwrüne döwletimiň iýlik däli gollaw bermek netijesinde senatçylar we telekaçylar birleşmesiniň agdalary innowasion taslamalaryň durmuşa geçirmegine işen gatnaşýarlar. Sanyk we innowasion tehnologiýalaryň merkezi kanun esasynda döwlet ähmetli şäher diýen aýratyn hukuk derejesine eýe bolan sebäpde diňi taýyp bolmadyk arkadaş şäheriniň türkmen goruluşy kompaniýalar tarapyndan bina edilmegi bellenmäge münasipdir. Bu şäheriň Smart City konsepsiýasy esasynda gurulmagy Türkmenistanyň ägert ykdysady kuwatyny, alymy tehniki ösüşiniň belentliklerine tarap önemli öňe barýan görkezýär. Sergide ýurdumyň ilkinji akylly şäherine ornaşdyrylan öňde barjy tehnologiýalar olaryň döwre we ýaşaýyş durmuş şertlerini öwretmekdäki mümkinçilikler bilen tanışdyrýan diwalyk aýratyn gyzyklanma döwrtdi. Döwür bilen aýakdaş gitmek üçin türkmen hunarmenleri özleriniň işläp taýýarlayan tehnologiýalarynyň binýadyna öz üçin milli nusgasyny öwretmegi ugry denip, öňde barjy tejribäni içkin öwrenýärler hemde öwleşdirýärler. Ýurdumyzda soňky ýyllarda elektron senatynyň önümlerini öňermekde üstünlikleriň gazanýan nägi belläliklidir. Inne ençeme ýyldan bäri edara kärhanalary üçin zerur bolan kompýuter we beýleki maglumat enjamlary ýurdumyň öz içinde öňerilip gelinýär. Sergey daşary ýurtly mehmanlara türkmen kardeşler bilen işegelik duşuşlaryny geçirmäge telekommunikasiýalar we maglumat tehnologiýalary ulgamyny ösdürmek ugurlaryny aral maslahatlaşmaga hyzmatdaşlaryň täze mümkinçiliklerini açmaga şert töretdi. Arkadaly gahrama serdarymyň ilaty ýokary hili aradaş hyzmatlary bilen öpçün etmek, sany ulgama geçmek barada kesitden wedipeleri üstünlikli amala aşyrýar. Döwrüň talaplaryna görä sağlaşyk işler değişli düdümler tarapyndan üstünlikli ýerine ýetirilýär. Belen sepetlerin eýlenmegini, ýurdumyz boýunça elektron hyzmatlaryň geleminiň giňelmegine, araklaş hyzmatlarynyň ýoklanmagyna sanylygy boýunça ýerine ýetirilýän işlerde görmek bolýar. Hormat prezidenti bilen puwdagyň öňünde goýan wezipelerini ýerine ýetirmek üçin araklaşykçylar döwrüň talabyna laýyklykda işleýärler. Amana aşyrýan işler ilatyň araklaşyk we türli ugurlardaky sany hyzmatlary bolan ösen itligini kanagatlandyrmak boýunça hormat prezidenti bilen öňünde goýan wezipeleriniň ýurdumyzda durmuşa geçirilýän görkezýär. Mälim şäher sany ulamy esirmek hormat prezidenti bilen ýurdumyzda döwre wap özgertmek barada kesitlen wezipelerine ähmetli ugurlaryň biri bolup durýar. Dünýä ykdysadynyň ösüşiniň härki meýilleriniň jemgyýetiň ykdysady durmuşynda maglumat tehnologiýalarynyň we bilimleriniň ornunyň giňelmegi bilen bir baglylar. Ykdysadyt özgerýär, has innowasion görnüşe eýe bolýar. Türkmen Aragatnaşyk agentliginiň durly ugurdaky işleri härki zaman talaplaryna laýyk gelmek bilen ykdysadyetimiň ähli ulgamyny gurşap alýar. Geljekde hyzmatlaryň mümkinçiligi artdyrylar. Halkara sergide ýurdumyň senat we guruluşyk önümçiligi ministrligi bilen birlikde döredilen aýdyň gejeler hojalyk jemgyýeti hem özüniň aragatnaşyk ulgamyna degişli bolan daşary ýurtlardan getirýän haritlaryň orun tutýan önümlerini ködürledi. Aýdyň gejeler hojalyk jemgyýeti ýurdumyzda import önümleriniň orun tutýan önümleriniň görnüşini hasy artdyrmak, täze iş orunlaryny döretmek maksady bilen ýyllyk önümçilik kuwwatlygy 80 million metre deň bolan 1 kilowattan 35 kilowata çenli mis hemde alümin geçirjili, içki we daşky gorugly alümin hemde misýimleriň önümçiliginiň birinji tapgaryny ýola goýdy. Eger kuwatda energetika ministrliginden bir ýylda ortaça zerur bolan 372 000 metr durly görnüşli gelmegli siýimleri we 1120 tonna deň bolan alümin elektrik geçirji siýimleri satyn almak üçin gelip gowşan sargyt esasynda önümçilik işlerini alyp barýar. Bundan başga da aragatnaşyk ulgamyna ulanylýan opski siýimli tor geçirjileriň we 7 siýimli dolandyryş geçirjileriň sargytlaryna garaşylýar. We bu wagtda önümçiligi amala aşyrmak maksady bilen işler dolu depkinne anlap barlýar.
daşarort kompaniýalaryň bir näçe türlü hyzmatdaşlyklar ýoly goýulyp, elektron enjamlary öňermek babata dünýäniň öňünde wajy tejribeleri öwrenip, aýdyň gejeler hojalyk jemgyýeti her wagtda radio aratnaşyk we öýjükli aratnaşyk ulgamlary bilen işleýän import önüminiň orny tutýan bäsleşige ukyply innowasion tehnologiýaly Haytere Telox radio aratnaşyk enjamlarynyň önümçiligini ýoly goýdy. Senat we Guruluş Önümçiligi ministrleri bilen birlikde edilen aýdyň gejeler hojalyk jemgyýeti hormat prezidentimiz arkadaly gahryman serdarymyň hut özüniň gollamagy netijesinde ýoly goýan import önümleriniň orny tutýan ýyllyk guwwatlygy 5 million sana deň bolan durly maksatly plastik we bank hemde sim kartlarynyň önümçilik işlerini güýçlüdip günde dowam edip, diňe şu ýylyň özünde alternativ ýapyk görnüşli paýdarlar jemgyýeti tarapyndan 1,5 million sany sim kartlaryň sargydy gelip gowuşup, şu günne yüz götürüm öňürilip üpjünedildi. Halkara seriyanyň şäherinde Awganistan tarapyndan aýdyň gejeler hojalyk jemgyýeti tarapyndan öňürilýän aratnaşyk öýjükli sim plastik kartlarynyň 10 million sanasyny satyn almaklygy isse bildirilip, şoň birinji tapgyrny ilkinji syna barlyk tapgyr hükmünde 1 million sanasyny satyn almak üçin özara alaşyldy. Ýönetilýän forum ýurdumyzda iň täze aratnaşyk işleriniň ornaşdyrylýasyny şartlandyrmaga, halkara aratnaşyk ulgamlaryny döwrüwaplaşdyrmaga, ählimumy durnukly ösüş maksatlary jehtinden döwletleriň arasyndaky özara behwetli hyzmatdaşlygy işleňişdirmäge gönükdirilýär. Gahryman arkadamydan belleşýär. Ärki döwürde milli telekommunikasiýa ulgamyna halkara ölçeglerine laýyk gelýän täze innowasion fany tehnologiýalary we maglumat aratnaşyk enjamlaryny ornaşdyrmak işleri üstünlikli amala asyrlýar. Halkara sergisi telekommunikasiýalar we informatika institutynyň taýypları üçin öýdüşli tejribeli görüli. Ýaşlaryň her bir işe bolan höwesi geljeki açyşlaryň ilmi gözlegleriniň ýokary netijesi bolup durýar. Taýyplaryň bu içeri gatnaşmaklary dörli maksatlar bilen baglanşyklар, san ulgamanyça ýaşlaryň islenlik işlere bolan gazaklanmalary geljek üstünlikleriň özünidir. Geljekde ýaşlarymyz ýygy watamyzy täze benetliklere çykarmalylar.